Salamat Ötençi YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz bugün nirede? Hormatly tamaşaçylarymyz, biz häzir Hoş Siýahat kampaniýasynyň açylyş dawrasyna gatnaşmagyna geldik. Hoş Siýahat kampaniýasynyň näme iş bilen meşgullanýanyny bilmek isleseňiz, biziň bilen galyň. Leyla durda Hoş Siýahat kampaniýasynyň nirede ýerleşýändigini bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza dogry düşündirmediler. Dogry aýtýaň mehri, hormatly tamaşaçylarymyz, Hoş Siýahat kampaniýasy Gakuliýew köçesiniň binalar toplamynda Ýaş Türkmen binasynyň 2-nji gatynda ýerleşýär. Tamaşaçylarymyz, gelinginde bolsa Hoş Siýahat kampaniýasynyň açylyş dawrasyny bilelikde tamaşa edelim. Gelin şu öz cemiyetimin adından size şun hoşarlığımızı bildirýär. Türk Hava Ýollarynyn Türkmenistan Nähwekiliýetiniň yol açdy, hormatly Utku Ýadana sözlerime okuyorum. Bütün Türkmenistan genelinde bilet satışını çok rahatlıkla ulaşabilecek bir konuma gelecek. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tane kardeş milletin, kardeş ülkenin bu şekilde güzel organizasyonlarda beraber bir araya gelmesi bizi çok gururlandırıyor. İnşallah bundan sonra da çok daha güzel şeyleri hep beraber imza atacağız. Hep beraber kesin makaslarla kurdeliği saklıyoruz inşallah. Şeye bakalım karşıya. Ya Allah, Bismillah. Çok güzel. Tekrar tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Hormatly Tawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, gelinginde bolsa Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýetiniň täze ofisi bilen tanışyp bolalım. Mehriban tamaşaçylarymyz, ine bu görýän ýerimiz Soro Jagap gullugy. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelinginde bolsa aviapetekleriniň satyjysynyň berjek gürüňlerini diňläýän. Salam, men Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýetiniň aviapetekleriniň satyjysy Amandurgaýewa Jahan. Biz şu ýerde öz müşterilerimize hyzmat edýäs. Aviapeteklerini rekmenleşdirýäs. Hemde müşterilerimize seyahat etmek üçin ýeňillikli mümkinçilikleri döredip berýäs. Hormatly tamaşaçylarymyz, ynha görüşmez ýaly Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýetiniň täze ofisiniň aviapeteklerini satylýan ýeri şu taýda ýerleşýär. Mehriban müştaklar, gelinginde bolsa Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýetiniň başlygynyň ornwasarynyň berjek gürüňlerini diňläýän. Salam, men Sahra Amanowa, Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýetiniň direktorynyň ornwasary. Şu gün biz gowa gatnawlaryny amala asyrýan dünýäde iň uly we awraýly aviakompaniýalarynyň biri bolan Türk Hava Ýollarynyň biziň jemgyýetimizde Türkmenistanaky ygtyarlandyrylan agenti diýip saýlamagy münasibetli dawaraly açylyş çäresini geçirdik. Bu waka iki dowonlyk ýurdun Türkmenistanyň hemde Türkiye Respublikasynyň arasyna hyzmatlaşyp berkitmäne, hususan Türk işgirlik gatnaşyklaryny berkitmäne putolandyrmagy uly itergi berer diýip umyt edýär. Mundan beýlek Türkmenistanyň dünýäniň ähli kunjyny, diňe Türkiye Respublikasyna däl eýtem dünýäniň ähli kunjyny aviapeteklerini diňe bir Türk Hava Ýollarynyň şahamçatından däl eýtem biziň agentliklerimizden hem satyn alyp bilmäne mümkinçilik görýär. Mundan başga da ilatymyza has, ygtybarly, el ýeterli hem de ýokary hil hyzmatlar bermek maksady bilen biziň jemgyýetimiz gelejekde welaýetlarda hem öz şahamçalaryny açmany meýilleşdirýär. Bu bolsa öz gedegine welaýatdaky ýaşaýjylarymyza has oňoýly şertler döretdiler diýip umyt edýär. Dawaramyzyň açylyş çäresine gatnaşyp şeýle hem biziň ýerine ýetirýän işlerimizi mahabatlandyrýanlar üçin Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň döredjilik toparynda da jemgyýetimizin adyndan köp sawollar aýtýar we işlerine üstünlikler arzu edýär. Köp sağ olun. Türkiýe döwletiniň aviapetekleri üçin Hoş Seyahat Hojalyk Jemgyýeti size garaşýar. Hoş sağ olun.